Daşowda häkimetler ila tarasyna gürrüňdeşlik geçip raýatlary iş üçin daşary ýurtlara gitmezligi ündeýär. Daşowda welaýatyny häkimetler daşary ýurtlara işe barýan raýatlaryň öýlerini aýlanyp gürrüňdeşlik geçirýär. Olara ýurtdan gitmezligi tapşyrýar. Azatlyk radiosynyň yerli habarçylary we çeşmeleri yerli häkimetleriň şol sanyny obalarda arçynlaryň we arçynlygyň işgärleriniň daşary ýurtlara işe barýan raýatlary anyklap, olaryň öýlerini aýlanýanlygyny hemde olaryň ýurtdan gitmezlikleri üçin düşündürüş işlerini geçirýänliklerini gurrun berýär. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli aty çykyş edýän yerli habarçy 16 awgustda ýetiren maglumatyny Daşow welaýatynyň Gurban Sultan eje etrawyna yerli häkimetleriň wekilleriniň daşary ýurtlara işe barýan raýatlary anyklap, olaryň arasyna ýurtdan gitmezlik barada düşündürüş işlerini geçirýänliklerini habar berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä yerli ýaşaýjylar daşary ýurtlaryň hataryny hutusan Russiýa, Türkiýe, Gazagystan, Özbegistan ýaly ýurtlary we Arap döwletlerine iş gözlegine gitmäge ýykyn edýärler. Azatlygyň habarçysy häkimetleriň iş gözlegine ýurtdan gitmegi planlaşdyrýan raýatlary töwella edýändigini, olary ýolundan alyp galmaga synanşyk edýänliklerini habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä raýatlaryň arasyna düşündürüş işlerine gatnaşýan häkimet wekilleriniň arasyna arçynlar we arçynlyklaryň işgärleri var. Ýurtdan gitmegi planlaşdyrýanlygy anyklanan raýatlaryň hataryny ýokary bilimliler hem köp diýip habarçy sözüne goşdy. Häkimetleriň töwellasy bilen alalaşmadyk raýatlar gara sanaga goşulýar. Ellerinden resmi namalary alınıp ýurtdan çykarylmaýar diýip habarçy aýdýar. Türkmenistanyň hökümet hemişelik ýa-da uzak möhletli esasda daşary ýurtlara göçen raýatlaryň sany barada takyk maglumatlary ma'lum etmeýär. Azatlyk radiosy Daşowda welaýatynyň Gurban Sultan eje etrawyna iş gözlegini daşary ýurtlara çykmagy planlaşdyrýan raýatlaryň anyklanmagy we olar bilen gürrüňdeşlik işleriniň geçilmegi barada etraf häkimliginden kommentariýa alyp bilmedi.